Ähliňize salam. Indi kursumyzyň soňuna geldik. Bu iň soňky wideomyz. Bu hoşluşyk alyk graf. Bular ýagny yani, mundan soňrasy näme üçin? Indi biz bolduğundan bir zatlar öwrendik. Mena menimden geldiğini öwretmäge seni açdym. Elbetde ýalňyşyklan bolandyr. Elbetde belki käbir ýerde men ýalňyş aýdan bolup bilerin, ýalňyş bir zatlar öwrenden bolup Siz bular özüňiz görüp başga çeşmelerden has goýup öwrenip bilersiňiz. Ýalňyşlygymyz bolsa ýa-da bir ýerde ýalňyş bir datlara aýdan bolsaq, häzirden 3-nji soraýan. Ülkün, mundan e, soň näme edip bilersiňiz? Indi biz bu ýerde birazyq başlangyç Python hakda başlangyç bir maglumatlary öwründik boldy mundan. Bundan soň näme yani edip biler? Ulan biljek çeşmeleriňiz ýa-de mi? Gaçy go? Onda şu ýörede dowam edip bilersiňiz, meselem şöhrdän şey siz Python deyip göz etseniz Python için mesela değil Python deyip göz etseniz yani Şurada 10 min üstünde Python kursu var yani ee, İngilizce istendikleri biz bu yerden mesela Filtreler görüp yani e Free diye 6 yarım min olarak kursları var e Ratingler 937 sanası 4 yarım min mesela ya da beginner için ya da siz de in introduce'nizi için etip bilirsiniz. Ne yani yani, mesela İngiliz dilinde. İngilizce bilmeyen olsanız Türk dilinde var mesela Türkçe bilirsiniz. yani bilirsiniz. Şular yani göz yani yüzlerce Python kursları çıkar. Mesela Python Basics, Bootcamp ya da Python for Absolute Beginners. Bu İngilizçelerini görseniz hem İngilizce öğrenmeniz için kömür gelir. Hem web Python da, yani xass qovraq, xass tejribelrak adamlara urdanyň üçin, Python da öz bilenňiňizi kämilleşdirmegiň üçin kömekdir. Indi siz ähli Pythony, yani Python daky basic, yani esas has gerek bolan program programlama dillerini bilenňiňiz üçin, yani nädip, näerde nämeler, nädip bolan bolsa, meselem if, else, while, ə, define, functional, list, tuple bilenňiňiz üçin inglizçesini görseniz hem siz o zatlar tanışlı uçun, gözünüzü öğrenşanlı uçun, indi inglizçe sizi kösemez, yani inglizçe bir video görmeniz sizi kösemez, şiirden görüp bilirsiniz. Ha, ol gıyna nardin deyseniz, elbette Türkçe'n görüp bilirsiniz, mesela Türkçe kurslar var, ane şular, qat qoy, onsa bundan başka ne amen olan bilirsiniz, idex, Yani idex dedim, gatı gatı köp kurslar var, yani şu yerden mesela language diye ya, ya da data science, computer science gitsek ne mi öğretir? Mesela Python öğretiyordu, mesela Python kursları var, ne Microsoft'un beriyan kursu var. Biz bunları enroll rol edip siz mod görüp bilirsiniz yani sertifikat için telolü. Yani umumun katkı yani level introductory yani bulan başlangıç için katkı yani öğretmenlerim content developer yani course developer bu işleri eten adamlar. ha tədris və adamlardan öyrənəyiniz. Yəni bunu bilərsiniz. Onca kurslar var başqa. Kurslardan görə bilərsiniz. O yerdə də umsuz çox kurslar var. Yəni bu yerdə də artıq çox kurslar var. Yani Universitetlərin öz variantı, kursları, Google-in bir yəni kursları var. Yəni şular öyrənə bilərsiniz. Ondan başqa nə qədər çox çeşmələr var? Yəni məsəl Youtub var, beyliklər var. Edilazrıl çaqısın görmək oqmanda, yəni şu esas 3 şu çeşmədən kim qatı köp zat öyrənə bilərsiniz. Mən kim bundan sonra öyrənməyə başlamaqçı, aslında mənim təzə başladım şoğ üçün birlikdə de öyrənəcəyik desəm olub bilər. Yəni şu realı bundan sonra üçün əxlinizə üstünlük. E, Yanlışımız olan olsa bağışlarsınız. Böyle kurslarda ne sebebinden görüşen çek.